Mara vilayatynyň döwlet dukanlaryna bir aýdan gowrak wagt bäri şeker gytçylygy dowam edýän mahaly. Onlarça yerli ýaşaýjy Mara şeker kärhanasynyň Margres şäherçesine ýerleşýän edara binasyna baryp zawodyň ýol başçylaryndan şeker diledi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. 21 oktýabrda Mara şeker kärhanasynyň öňü adamly boldy. Şeker gytçylygyndan kösenýän vilayet ýaşaýjylary çykylgany yerli şeker zawodundan gözlediler. Mara vilayatynyň döwlet dukanlaryna şeker tapdyrmaýar. Şu gün vilayet ýaşaýjylary Margresde ýerleşýän Mara şeker kärhanasynyň edara binasynyň öňünde üýüşdiler diýip habarçy adamlaryň zawodyň başlygy bilen duşuşmagy talap edenliklerini habar berdi. Onuň sözlerine görä yerli ýaşaýjylar zawodyň başlygyndan özlerine şeker berilmegini sorady. Hem de olar zawodyň derwedesiniň öňünde garaşmaga başlady. Mara şekeriň başlygy sagat 10-dan soň adamlaryň ýanyna çykyp adamlar siz näme üçin bärik üýüşdiňiz? Barıň dukanlara gidin. Biz bärde şeker satyp bilemzok diýip mülakatly görleşdi diýip habarçy habar berýär. Biz ähli dukanlara eýän bir ay gowrak wagt ber aýlanýarys. Hatda häkimlige de bardyk. Bize gulak asýan adam ýok diýip ýygnaranlar şeker zawodynyň başlygyna ýüzlenýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä adamlar şeker ýetmezçiliginden şikayet etdi. Olar öz çağılaryna şekerli çaýa çörek batyryp berýänliklerini ýokdy. Öz çağılarynyň vitamin ýetmezçiligi sebäpli kesellemeginden aladalanýanlyklaryny, başga çykalga tapman şeker zawodyna baryp görmek kararyny gelenliklerini gurrun berdiler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ýemi tönümleriniň üpçünçüligindäki bökdönçlükleriň hemde pandemiýa çäklendirmeleri bilen barha ýetileşýän problemlaryň arasyna marly ýaşaýjylar şu günler vilayatyň hususy dukanlaryna 1 kilogram şekeriň 18-20 manatdan satylýanyny aýdýarlar. Hususy dukanlarda şeker bar, şu gün 18-20 manatdan satylýar diýip habarçy adamlaryň hususy dukanlardan şeker satyn almagy maliýe ýagdaýlarynyň ýokdugyny, öz girdijileriniň bir aý oňuşmaga ýetmeýänligini aýdanlyklaryny habar berdi. Ýygnalanlar şekeriň tölegi üçin zawodyň başlygynyň şahsy işlerini ýerine ýetirmäge özleriniň gaýyldygyny aýtdylar. Mara şeker edarasynyň başlygy göni ýygyna seredip işgärleriniň birine bar bir halta şeker çykardy diýip habarçy aýtdy. Onuň adamlara newi sagyrdy, hatda aýtmaga söz tapmady. Adamlar şekeri paýlaşdy. Her adama 1 kilogram ýaly şeker düşendir, sebäbi terezi bolmansoň her kim göz şaky bilen öz ýanlarynaky plastik paketlerini şeker salyp aldylar we başlygy sag bol taňry ýalkasyny ýyp alkyş aýtdylar. Başlyk adamlardan pul almady, sadaka bolsun diýdi. Onsyzam hukuk goraýjylar häkimlikler gelip mugtuny alyp gidýärler. Noş bolsun adamlar diýip aýtdy. Adamlar begenliler, sebäbi pul soramady diýip habarçy habar berdi. Inni geläýmäň meni işden kugdurarsyňyz diýip şeker zawodynyň başlygy eli şekerli dargap barýan adamlaryň ýygynyň gygyrdy. Azatlyk radiosy bu waka boýunça Mara şeker kärhanasynyň goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet media serişleri ýurtda dowam edýän azyk gytçylygy barada habar bermeýär. Türkmenistanyň Oba we Suwhujylyk ministrliginiň Mara şeker açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň öňkü direktori 2018-nji ýylda wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda. Paýdarlar jemgyýetiniň taýýar önüm ambaryna duran şeker we gan tönümlerini beýkanun satyp alan pul serişdesini paýdarlar jemgyýetine girdi jetmän şahsy wähwetler üçin harçlamakda we resmi nama galplygyny aýplany.